Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar, subaqly tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlary tanıştyran Watan Habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başçylygynyň O.Hojaniyazow toplumyna göze geçirgen ornmatarynyň hemde welaýatlary häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda yurdumyň durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamalaryny amala aşyrmak bilen bagly wezipeler Täze 2021-2022 okuw ýylyna hemde ata watanymyzyň garaşdygynyň şanly senesini münasibetli geçiriljek dawarlary taýýarlyk görmek, mewsimlerin O.Hojalyk işlerini guramaçylykly geçirmek boýunça görülýän toplumlaryň şäherler aral maslahatlaşyldy. Hormat prezidentime de sanly ulgamar geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim täze okuw ýylyna taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Hudutanna umum bilim berýän mektepleriň 5-sini ulanmaga bermek, birinji sinpa barýan okuwçylary Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan kompýuterleri gowşurmak boýunça geçirilen işler barada hatabat berildi. Häkim vilayetde işleriň ýagdaýy barada hatabat bermek bilen güýlük buğda ekişine taýýarlyk görmek boýunça görülen toplumlaryň şäherler barada aýtdy. Geljek gelen hasyl üçin buğda ekişine niýetlenilen ýerlerde türüm we tekilemek işleri tamamlaýjy tapgyra gadam basyp ýokary hilli tohumlar taýýarlandy. Şeýlekem ata watanymyzyň şanly senesi münasibetli geçiriljek dawarlara görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şu ýylyň 3-nji sentýabryna badalga beriljek geljekki hatyryň düýbini tutjak buğda ekişini guramaçylykly geçirmegiň mümkindigini bellädi. Milli liderimiz mewsimiň degişli derejede hemde agrotehnikanyň kadralaryna laýyklykly geçirilmek üçin ýerleriň ekşe taýýarlanmagyna, buğda ýönürjileriň derur ýokary hilli tohumlar bilen üpsün edilmegine, buğda ekişine ähli ekiji gurallaryň hemde owagyjyk tehnikalarynyň dolu taýýarlygyna bir gözegçilik etmegi taşyrdy. Döwlet başçylarymyz vilayetde täze okuw ýylyna guramaçylykly başlanmagy münasibetli Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýilip iglan edilen 2021-nji ýylda 7 ýarymyň owalaryna we şekerlerine täze orta bilim berýän mektepleriň dawaral ýagdaýda açylýanyny, munyň bolsa bilim ilgamyna uly üstünlikleriň gazanýanyna aýdyň şaýatlyk edýänini aýtdy. Hormatly prezidentime de ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrylygynyň şany 30 ýyllyk barada durup geçmek bilen meýilleşdirilen bayramçyk şäherleriniň ýokary derejede geçirilmeginiň mümkindigini aýdyp, häkimi bu babatda degişli tawşyklar berdi. Soňra Balkan welaýatynyň häkimi Atakalliýew vilayetde alınıp balýan işler hudutanna vilayetin ähli bilim edaralaryna täze okuw ýylyna hemde Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawarlara görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Häkim 1-nji sentýabrda 1-nji sinpiň okuwçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan dünýä ölçeglerine gybap gelýän kompýuterleriň sowat gowşuljakdygyny habar berdi. Şeýlegem mewsimlerin owagyjylyk işlerine, buğda ekişine taýýarlyk görülşi, şol sanna geljek gelen hasylynyň düýbini tutmak üçin niýetlenilen ýerlerde türüm we tekilemek işleriniň depgini barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda ýaş türkmenistanlylaryň gowy terbiýe we döwrewap bilim almak üçin ähli şertleriň döredilýänini bellädi. Milli liderimiz täze okuw ýylyna guramaçylykly başlamagyň hemde bilimler we talip ýaşlar günü münasibetli geçiriljek şäherleriň ýokary guramaçyk derejesini üpsün etmegiň mümkindigini aýdyp, häkime degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygymyz ekşi mewsiminiň degişli derejede gurulmagyny talap edip, häkime geçiriljek işleriň netijelerini ýokalandyrmak boýunça bir näçe taşyklar berdi. Hudutanna güýlük buğda ekiş üçin niýetlenilen ýerleriň taýýarlygyny üpsün etmek, olarda agrotehnikanyň kadralaryna laýyklykda türüm geçirmek we tagy temde ýuwş suwuny tutmak mümkindir. Şeýlekem gallaç kärenetleri ýokary hilli tohumlar bilen üpsün etmek, owagyjyk tehnikalaryny ekşi dol taýýarlamak barada tawşyk berildi. Döwlet başçylarymyz bayramçylyklara hemde ýurdumyzyň jemgyçilik fiýaty durmuşyndaky şanly wakalara taýýarlygyň ýokary derejesini üpsün etmek babatda häkime bir näçe görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň başynda guramaçylyk meselelerini teretdi. Döwlet başçylarymyz Anna Mehmedowy Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäheriniň awada etrawynyň häkimi we awada milli fiýagatçylyk dowlagyny durandyrmak baradaky baş müdirligiň başlygy wezipelerinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz bu wezipelere Jumaýew berläp, ony Aşgabat şäheriniň Bizmeýin etrawynyň häkiminiň ornmasary wezipesinden boşatdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz Orjyk we Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäheriniň awada etrawynyň häkiminiň ornmasary wezipesinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz bu wezipeni ýazyp belläp, ony Balkan welaýatynyň ýetirek etrawynyň häkiminiň ornmasary wezipesinden boşatmak hakyndaky degişli resmi nama çekdi.
Döwlet başlarymada degişli resmi namalary Sanlyk Omarkaly Balkan vilayatynyň häkimine iýerip, bu gurda anyk görkezmeler berdi. Soňra Daşoğuz vilayatynyň häkimi Nazar Muradov täze okuw ýylyna hemde ýakynna bazarga beriljek güýlük buğday ekişine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. O wagtyk teňkelerini we gurallary mögsüme taýýarlamak, buğday ekiljek ýerlerde türüm, tekillemek hemde tagt we ýuwuş suwun tutmak işleri barada hatabat berildi. Şeýlek hem häkim ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyg münasibetli meýilleşdirilen bayramçyk şäherlerine taýýarlyk görüşi barada hatabat berdi. Şeýlek hem häkim täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli dawarlary ýokary derejede geçirmäge görülýän taýýarlyk, şonuň ýaly hormatly prezidentimiziň adyndan 1-nji sinfyň okuwçylaryna kompýuterlaryň gowşuljakdygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, o ýetnegat budugyny ösürmäge berilýäniniň möhümdigini, onuň ýurdumyzda azyk bolşugyny hata üpçün etmäge ýardam edýänini bellädi. Döwlet başlarymyz buğday ekişiniň ýokary hilli we öz wagtyna geçirilmeginiň geljekki hatyryň ýokary netijesini belläp, häkime öňde durýan işleriň ýokary depkini üpçün etmek, şonuň ýaly bar bolan serişleri, owagjyk tenkelerini ulanmak üçin derul şäherleri görmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda ýerleriň hatyrlygyny hemde agriten şäherleriň netijelerini ýokaryndyrmak babatyna işlere alymy taýdan çemeleşmegiň ähmiýeti bellenildi. Yerlerde sürüm geçirmek, kärinlisler owagjyk tenke degende beýleki terişdeler, suw, ýokary hili tohumlar bilen üpçün etmek meseleleri Ermidama üns merkezinde saklanmalylar. Döwlet başlarymyz sewitleriň durumjyk saatdaýdan ösürmegine, adamlaryň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen özgertmeleriň ähmiýeti barada aýdyp, bu meseleni bir gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Milli liderimiz ýaşaýyk raýatlaryň awadan hemde bagtyar durmuşyny üpçün etmegiň, saglygyny berkitmegiň, ýokary hili bilim almak üçin mümkinçilikleriň döredilmeginiň Türkmenistanyň döwlet ýasatynyň esasy ugurlarynyň biri hökümini kesgitlenenini belläp, täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli meýilleşdirilen şäherleri ýokary derejede geçirmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylygynyň bayramyny bellemek barada aýdyp, häkime bellenlen dawaralaryň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew owagjyk buğdagynyň öňünde durýan wezipeleriň ýerine getirilşi, buğday ekişini öz wagtyna geçirmek, kärinçi gallaçlary ýokary hili tohum bilen üpçün etmek boýunça görülýän toplumlaryň şäherler barada hatabat berdi. Häkim täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli dawarlary ýokary derejede geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hem hatabat berdi. Şonuň bilen baglykda vilayatda täze döwrewap mektepleriň ikidiniň açylmagynyň meýilleşdirilenligi, şonuň ýaly hormatly prezidentimiziň adyndan 1-nji sinfyň okuwçylaryna kompýuterlaryň sowat gowşuljakdygy barada aýdyldy. Şeýlek hem hatabatyň barşynda ýurdumyzyň baş bayramyny mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamak boýunça görülýän şäherler barada aýdyldy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatyň owagjyk buğdagynyň öňünde durýan wezipeleri çözmäge üns çekip, 3-nji sentýabrda badalga beriljek buğday ekişini agritenkaның taraplaryna laýyklykda geçirmegiň möhümdigini bellädi. Häkime ýerleri we ähli owagjyk tenkelerini taýýarlamagyň, kärinlisleri ýokary hili tohum terişdeleri bilen üpçün etmegiň meselelerini bir gödekçilikde saklamak taşyrdy. Hormatly prezidentimiz şunu innowasion çemeleşmeleriň, gallaçlary höwetlendirmegiň hemde hojalyk ýöretmegiň, öňde barjy usullaryny ornaşdyrmagyň aýatlaýjy ähmiýeti eýdigini bellädi we häkime anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz täze okuw ýylynyň başlanmagy bilen bagly mesele aýratyn üns çekip, Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyna bellenilýän ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyna 1-nji sinf okuwçylar üçin aýratyn ýatlyk aljy waka bolmalygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň şanly bayram münasibetli dawarly şäherlere taýýarlyk görmek bilen baglanyşykly guramaçyk meselelerini bir gödekçilikde saklamagyň wajypdygyny belläp, bu babatda häkime birnäçe anyk taşyklar berdi. Soňra Mary vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew Sanlyk Omarkaly täze okuw ýylyna görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Dawarlaryň çäginde 1-nji sinf okuwçylaryna hormatly prezidentimiziň adyndan kompýuterlaryň sowgat beriljekdigi aýdyldy. Şonuň ýaly vilayatda işleriň ýagdaýy, hyzgutana güýlük buğday ekişine görülýän taýýarlyk, babaday hanlary ýokary hili tohum, dökün, tenkeler ýeterlik derejede suwar suw bilen üpçün etmek boýunça görülýän şäherler barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli bellenlen dawarlary ýokary derejede guramak maksady bilen degişli işler amala aşyrylýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, şu günler owad ähmetkeşleriniň öňünde jogapkärlik wezipäniň güýlük buğday ekişine guramaçyklyk geçmek wezipesiň durýanyny bellädi. Hemde ony toplumlaryň satda agritenkaның kadryny laýyklykda geçirmegiň wajypdygyna üns çekdi.
bir mevsimde tenkalaryň kadary ulanmagyny üpçün etmäge, tokumlaryň kiýiline, beýlikler işleriň taýýarlygyna aýratyn üns berilmeliler. Döwlet başçylygynda vilayeti durumçy ykdysadyň ösürmegiň bellenlen meýilnamalarynyň ýokary kilgimde öz möhletini ýerine getirilmeligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz vilayetde täze okuw ýylynyň başlanmagy hemde mukaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýylyg münasibetli meýilleşdirilen dabralara guramaçykly taýýarlyk görmek babatda häkime bu meseleleri gözegçilikde saklamak bilen baglanyşykly degişi taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözegçilik edýän owagyjyk puwdugyny işleriň ýagdaýy oýtanagy toplumynyň öňümçigini artdyrmaga hemde babadaýhanlaryň öňünçilikli dähmet çekmek üçin amatly şertler döretmäge gönükdirilen düýpli özgertmeleri amala aşyrmak ugruna ýaýlangyrylan giňirimli işler barada hatabat berdi. Häzir tutuş ýurdumyz boýunça güýlük bugdaý ekşine we paxta ýygymyna agrotenkanyň kadrana laýyklykda guramaçykly taýýarlyk görülýär. Derur bolan ähli tenkalar mögsüme dor taýýar edilip, daýhanlar, ýokary kili tokumlar, dökünler suw bilen öz wagtyna öpüşen edilýär. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, owagyjylyk işlerini degişdirde guramak, agrotenkanyň kadralaryny berja etmek, paxta ýygym mögsüminiň hemde bugdaý ekşiniň derur tenk serişleri bilen doly öpüşen edilmegi bilen bagly meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmagy babatda vice-premieri birnäçe taşyklar berdi. Döwlet başçylygynda 3 sentýabrda bazarga beriljek güýlük bugdaý ekşi barada durup geçmek bilen geljekki hatyryň ykbalynyň mögsümiň guramaçykly geçirilmegine, tokumlaryň ýerli toprak howa şertlerine laýyk taýlanyp alınmagyna baglydygyny aýtdy. Yetip gelýän mögsümlerde ulanjak tenkalaryň ýagdaýyna, tokumlaryň kiýiline, beýlikler işleriniň taýýarlygyna, harmanhanalyň bökdünsiz işlemegine aýratyn üns berilmeliler. Milli liderimiz Türkmenistan paragatçylyk we anlaşmaň watan diýilip gılan edilen ýylda öňde jogapkärlik wezipeleriň durýanlygyny aýdyp, vice-premieriň ünsüni bitarap watanmadan ýyl ýazysynaky şöhratly sene mukaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk bayramçylygyny çekdi. Şöhratly senelere sowgatly barmak halkymyzyň asly däbidir. Şu maksat bilen edermen paxtaçylanmaz şu günleri tutan ýerli dähmet çekýärler. Şoňa görä-de gowaça ýydyk etmek hemde bereketli hatyr almak möhüm talap bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli güýlük yer almanyň hemde beýleki kinleriň bol hatyny almak üçin olary ýydyk etmek işleriniň hilini we depkinlerini ýoklandyrmak gerek. Şunun bilen baglykda döwlet başçylygynda vice-premieri Daşowdy we Lewap vilayetleriniň şaliklen meýdanlaryna hemde Balkan we Mar vilayetleriniň gançygyny reklen ýerlerine agrotenk çäreleri öz wagtyny geçirmek bilen bagly işleri bir gözegçilikde taklamagy tapşyrdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumçy ykdysadyň ösürmegiň maksatnamasyna birnäçe öýrençik ugurlar boýunça kesgitlenen wezipeleri doly berja etmegiň möhümdigini beýledi. Hemde bu babatda vice-premieri we häkimlere degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berik jan taglyk berkarar watanmyzyň rawaçlygynyň hemde mehriban halkymyzyň abadan durmuşyny üpçün etmegiň beýikligine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamalar bilen tanşa edýäs. Anna Mehmedow hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berdimämmed Recep Mehmedowich Anna Mehmedow Balkan welaýatynyň Türkmenmaň şäheriniň abada etrawynyň häkimi we abada milli syýahatçylyk zowlugyny dolandyrmak bardaky baş müdürlüğüň başlyk wezipelerinden boşatmaly. Jumaýew hakynda Döwlet Rodymradowich Jumaýew Balkan welaýatynyň Türkmenmaň şäheriniň abada etrawynyň häkimi we abada milli syýahatçylyk zowlugyny dolandyrmak bardaky baş müdürlüğüň başlyk wezipelerini belläp, onu Aşgabat şäheriniň bilmeýän etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurban Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Hajygelli Bayram Durdiýewich Orjukow Balkan welaýatynyň Türkmenmaň şäheriniň abada etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşadyldy. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Gurban Aradguliýewich Niýazow Balkan welaýatynyň Türkmenmaň şäheriniň abada etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesine bellenilip, ol Balkan welaýatynyň etrek etrawynyň häkiminiň ornmatary wezipesinden boşadyldy.
Şugunlar berqarar watanymyzyň şahar kunjunny gallaşyk ýarnyşçylar usat babadyhanlar üçin möhüm we jogapkärli döwür bolan güýzlik buğday ekişini taýýarlyk işleri gyzgalaňly dowam edýär. Täze hasanyň düýbini tutmak ýaly derwäs işe ýer eýeler bilen bir hatarda degişli idara guramalaryň şol sany ýurdumyzyň azyklyk buğday tohumyny taýýarlama ýürütülýän galla önümleri kärhanlarynyň işçi hünärmenleri zähmet netijeleri bilen taýýarlykly barýalar. Hormat prezidentimiziň başdolgyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň ähli puwdoklaryna bolşýaly O.Hojanyňy hem oňyň özgertmeler durmuşa geçirilýär. Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen babaday hallaryň ýokary öndürjükli zähmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl öndürip halal zähmet bilen baýamaklar üçin ähli şertler düredilýär. Owa zähmetkeşleri öýler barada edilýän aladan duýup ekrançylyk meýdanlaryna joşuly ýokary ruh bilentlik bilen zähmet çekýärler. Olar muqaddes türkmen toprağından bol hasyl öndürmek arkaly ýurdumyzyň owa hojalygyny ösdürmäge munasip goşantlaryny goşýarlar. Ýurdumyzyň ekrançylygyny ösdürmäge owa zähmetkeşleriniň kärindeşleriň ýerden bol hasyl almak üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertler düredilýär. Häzir köýlerde ahal welaýatynyň edermen babaday hallarynyň tutan ýerli zähmeti bilen ýetip gelýän möhümliğin däne ekişini gurumçylykly geçirmek üçin ähli zerur çäreler görülýär. Her kuwatda ahal galla ölümleri ölümçülük birleşiginiň etraplarda galla ölümçülük kärhanalaryna buğday ekişine tohumluk buğdaylar taýýarlamak işleri gyzgalaňly alınıp barýar. Ma'lum bolýaly ýokary hilli arasda tohum ýerden bol hasyl almagyň esasy şertleriniň biridir. Şu jähitden hormat prezidentimiziň tagallasy bilen ahal welaýatynyň çägine ulanmaga berilen ahal galla ölümleri ölümçülük birleşiginiň tejen we babaday han galla ölümçülük kärhanalarynyň herki zaman elevatorlarynyň inkämil enjamlar oturulan tohum arasalagy bölümlerine ekiş möhsüm üçin tohumluk buğdaylar kemsiz arasylanyp dermanlanýar. Buğday tohumlary ýörüte haltalara gaplanylyp ekiş geçiriljek meýdanlara uğratmak üçin taýýar edilip goýulýar. Ahallyk gallaşlaryň şu ýyl güýlük buğday ekişini geçirmek üçin dänäniň ýerli howa hem toprak şertlerine oňat uýgurlaşan, ýokary hasyl berýän tohumlarynyň görnüşlerini taýlap alýanlyklaryny aýratyn bellemek gerek. Geçiriljek güýlük buğday ekişine ahal welaýatynyň O.Hojalyk ölümçülük birleşiginiň ýerlerdäki tehniki hyzmat ediş kärhanalarynyň hemde etraplardaky daýhan birleşikleriniň garamagyna kuwatly traktorlaryň hemde däne ekijileriň ýüzlerçeti bökdenşi işlediler. Ekş döwrüne olara ýörüte döredilen tehniki ide toporlarynyň hyzmaty hem ýokary hil derejesine ýerli guralar. Ahal welaýatynyň edermen babaday hallar ýurdumyzda O.Hojalyk puwdogyny ösdürmekde alyp barýan giňerli işler üçin hormatly prezidentimize özleriniň hoşallyklaryny beýan edýärler. Üstümizdäki O.Hojalyk ýylyna ülkemiziň beýleki welaýatlary bilen bir hatarda Lewap welaýatynyň zähmetkeşleri O.Hojalyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde hemde Watan Habarlaryna tapşyrmakda ahlasy däkmetler bilen öňjeli goşunt goşýarlar. Alaýatyda sewitin gallaçylary üstünlükli tamamlanan galla oraw möhsümine tutan ýeri däkmet çekip ýokary netijeler gazanmagyň höttesinden gelýär. Galla önümleri kärhanlaryna ýokary hili azyklyk un önümlerini öndürmek bilen bir hatarda güýlük buğday ekişini tohumluk buğday taýýarlamak işleri guramaçylykly dowam edip depkinlik häsiýetde bolýar. Ekişe niýetlenilen tohumluk buğdaýyň ýörüte eleklerden geçirilmegi tohumluk gallanyň arasynda bu ýokary hil derejesini biçinediýär. Taýýarlanan buğday tohumlary kimik usulla dermanlanyp, esasan 50 kilogramlyk agramlarda ýörüte haltalara gaplanýar. Kemil enjamlar oturdulan häzirki zaman galla önümleri kärhanlaryna işleriň saldaşykly ýoly goýulmagy, ýokary netijeler gazanmaga giň mümkinçilikler döredýär. Bu orada ähli zerur şertler bilen çynedilen döwrwap elevatorlarynyň möhüm orny bar. Ekiş üçin buğdaýyň welaýatyň toprak howa şertlerini üstünlükli synagdan geçen ýokary hasyl berýän görnüşleri taýlanmaly. Taýýarlanýan tohumyň hil ölçegleri barlyk hana şertlerini içkin öwrenilip, berk gözegçilikde saklanýar. Lewaply babaday hanlar owasyna toplumynyň işgärleri ýurdumyzyň raýatlaryny eşiretdi we bagtyar durmuşa ýetiren halkymyzy rowşan geljek alyp barýan milli liderimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrabynyň çäğinde ýerleşýän Gowluduz kärhanasy netijeli işlemek bilen maksatlary ýetmegi esasy wezip edinýär. Bu ýerde ähli uğurlarda belen sepkitler eýlemek üçin hormatly prezidentimiziň kesgetýän wezipeler üstünlükli ýerine ýetirilýär. Milli iqtisadiyetimiziň geljek uly puwdoklarynyň biri bolup durýan Himiýa senaty berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň oýlanşykly özgertmeleri netijesinde ýurdumyzyň gaýtadan işleýän puwdogyny ösdürmegiň ileri tutulýan uğurlarynyň birini uruly. Gahryman arkadamyzyň belleşi ýaly baý tebigi serişçiler esaslanýan bu puwdogyň çygyman hemde önemçilik mümkinçilikleriniň dol ulanmagy, içerki bazary ul islew bildirilýän ýokary hilli haritler bilen üçin etmek maksadynyň üstünlükli çözülmegine möhüm ähmiýeti eýdir.
Gowluduz kärhanasyny döwrüplaşdyryş işleriniň durmuşa geçirmegi şeýle asly maksady ýetmekde uly ähmiýete ýa boldy. Ýeri gelen aýtsak, milli ykdysadiyetimiziň berkemegini, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmak ýaly döwletli maksatlaryň rowançlygyny wajyp ähmiýete ýa bolan tebigi baýlyklarymyzyň birem nahar duýdunyň uly gorny özüne jemleýän gowlu köller. Bu tebigi köl Gowluduz kärhanasy üçin çiň malyň çeşmesi bolup durýar. Maglumatlardan ma'lum bolşuna görä, uzunlygy 60 km, Demirgazyk tarapynyň giňligi 3 km, Günorta tarapynyň giňligi bolsa 5 km çeli uzalyp gidýän bu tebegi köllü duz alynýan gatlygyň galyňlygy 3 metr çeli ýetýär. Kärhanada insan saglygyny goramakda möhüm ähmiýete ýa bolan nahar duýdunyň umumy meşhurnyň şu ýylyň başyndan bäri 56.149 tonadan geçmegi agzberlikli zähmetin gowunurjy netijeleriniň biridir. Bolsa öňde goýulan mailnamada gagaranyňdy 1749 tonadan gowra köp boldy. Munyň özi önümçiligiň 103,2 götürüm ýokurlanmagyny üçin etdi. Gurrun edilýän döwürde dänel duýdun 49.900 tonasy öndürilip 105,3 götürüm zähmet ýeňişi gazanly. Yetilýän sepkitler kärhananyň zähmet toporunyň mukaddes garaşdyrmynyň 30 ýyllyk taryhy senesini uly taýýarlykly barýanlyklarynyň munasyp beýanlar. Hormat prezidentimiň kiçik orta telekeşili gollamak barda edýän aladalaryny ruhlanyp zähmet çekýän hususiýetçiler içerki bazarlarymyzda harit bolçylygyny üpçün etmek işlerine munasyp goşunatlaryny goşýarlar. Marş şäherine ýerleşýän hususy kärhananyň Aqtay harit nişanly trikotaj matalardan durly görnüşli egin eşikler öndürýän önümçilik bölümine de ýokary hilli haritler öndürilip ilaty ýetirilýär. Bazar gatnaşyklarynyň şart tepkinleri eýe bolýan döwründe telekeçiligi ösdürmek boýunça anlap bolýan işler döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu orada maksada okunly we netijeli işler amala aşyrýan ýurdumyzyň işegileri telekeçilik buğdaýyny düýpli ösdürmek bilen halkymyzyň döwrewap garytlary bolan isleglerini kanagatlandyrmakda uly işleri durmuşa geçirýärler. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Marş şäherine ýerleşýän hususy kärhananyň Aqtay harit nişany egin eşikleri öndürýän önümçilik bölümine de işler döwrüň talabyna laýyk ýola goýulýar. Bu ýerde gelin gyýlar üçin iş orunlarynyň bir näsesi döredilip, olaryň döredijlikli zähmet çekmek üçin ähli amatly şertler döredilýär. Ösen döwletleriň belli kompaniýalarynyň öňüren we härki zaman kämil tikin maşinlerle üpçün edilen bu bölümde trikotaj matalardan halkymyza zirer bolan egin eşikler taýýarlamak işleri saglaşly anyp barlýar. Elçeper gelin gyýlaryň asaly zähmetleriniň netijesinde ulus bildirilýän owadan matalardan ýokary hilli haritleriň her aýda uly tapgyry taýýarlanýar. Bagtyarlyk döwrümizde öňürilýän haritler Aqtay harit nişany bilen belgilenip, döwrewap gaplary gaplanýar. Öňürilýän ýokary hilli haritleriň hataryna çagy egin eşiklerim ularyny tutýar. Hormatlar kadamyzyň kiçik we orta telekeçiligi gollamak barada edýän aladalaryna ruhlanyp işleýän bu bölümiň işleriniň öňürýän döwrewap haritlary içerki bazarlarymyzda da geçkinli haritler bolup, olar öýel boşly aýratyny bilen tapatlanýar. İşeger telekeçiler halkymyzyň trikotaj matalaryndan taýýarlanýan haritlary bolan ösen isleglerini ýygydaly öwrenýärler. Önümçilik bölümünün hünärli tikinçi gelin gyýlary owadan göze gelewli matalardan tikilýän haritlaryň has döwrewap görnüşlerini taýýarlamagyň üstüne işleýärler. Eger kuwata kärhanada ýumşak we garşyk matalardan taýýarlanýan egin eşikleriň ondan gowra görnüşi öňürilip, Türkmenistany öňürilen ýazgy bilen halkymyza ýetirilýär. Bazar gatnaşyklar şertlerini işleýän hususiýetçiler özleriniň taýýarlaýan ýokary hilli haritlaryny geljekde daşaryt bazarlaryna çykarmaklygyny meýleşdirýärler. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan ýylyna we ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şany toýunyň barha dawarlanýan ýylyna öňürjilikli zähmet çekýän işewer telekeçiler milli ykdysadymyzyň hususy ulgamyny ösdürmekde alyp barýan işler üçin mehriban akademiyada alkyş töllerine edýärler. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmaň watan ýylyna ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli ulgamlaryny täze sepkitleri tarap önemli barlýar. Bu ähli halk galkynyşyny ykdysadyň döwleti degişli däl ulgamynyň idari kärhanlary işen oşullar. Daşow welatynyň görügli etrawyna döwür harit nişanly önümleri öndürýän kärhanasynda işler döwrewap derizde alınıp barlýar.
Hormat prezidentimiň öňde goýan möhüm wezipelerinden Uralýanda şowur welaýatynyň telekeçilerem dürli görnüşli isleýli önemleri öňdermekde özleriniň ussatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we kiçik telekeçilik ösdürmekliň hasabyny öňürleýän dürli görnüşli önemler bugun ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dukanlarynyň, toý saçaklarynyň bedegidir. Daşowur welaýatynyň telekeçileri we husus kärhanlary öňürleýän önemleriň görnüşlerini köpeldip, olaryň ýokary hili bolmagyny gadanýarlar. Bu wagtda görrül etrawynyň çaýyny hereket edýän döwür gurulşy kärhanasynyň işini bellemek bolar. Türkmenistanyň sinagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň azaty bolan bu kärhanada alkogolsuz içkileri öndürmegem ýoly goýuldy. Häzir 24 görnüşli, döwür harit nişanly, dürli ölçekde kaplar gaplanýan gazlandyrılan içkiler ila tarapyndan ýokary isleýilen. Hormat prezidentimiň dördük berýän mümkinçiliklerinden yerlikli peýdalanýan kärhanada önümler häzirki zaman tehnologiýalar esasyna önürliýär. Hemde göze gelegli kaplar gaplanýar. Şeýle kärhanlarda telekeçileriň gözlegli işleri netijesinde taýýarlanýan dürli önümler toý saçaklary bedeýär. Öndürilýän önümleriň ýokary hil derejesiniň üçin edilmegi hususy kärhananyň telekeçileriniň esasy wezipeleriniň biri bolup durýar. Üstünlükli dekme çekip dürli önümleri öndürmäge dördülen ähli mümkinçilikler we şertler üçin hususy kärhananyň hünärmenleri hormat prezidentimize alkyş aýdýarlar. Birleşen tagalla bituw maksat Türkmenistan parakaçylygyň öňüşmäň watan ýylynyň ýokary netijelere beslenjekdigini anamartdyrýar. Hormat amlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 30 awgustda saat 20-den 31 awgustda saat 20-nji boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyna asken bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 9-14 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenarky taraplaryna bolsa 31-36 gradus maýl bolar. Akal welaýatyna az bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 7-12 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 20-25 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna az bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 8-13 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyna az bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 9-14 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 17-22 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşowur welaýatyna asken bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 7-12 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulut hawa bolup, demiratyk günüň ordan tilde sekunda 7-10 metre ýetýän şemal uçur. Hawa gejesine 22-24 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 31-ni magnit hadisasynyň gowşok täsirli saklanmany araşdyrýar. Edit watandaşlar, häzirki wagtda Tomuz passynyň dowam edýän günlerini hawanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş ýoklesynyň adamlaryň saglygyna ýetirýän ýarama täsiri güýçlenýär. Günüň täsiri aýratynam saat 11-den 17-çe güýçli bolýar we günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle hawanyň düzümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 6 göterim artmagy bilen hawa şertleriniň adam bedeni ýetirýän täsir artýar. Şunuň bilen baglykda hawanyň oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyr borun örtüklerini ulanmagy hemde Tomuz passyny günüň ýetiş ýoklesinden goranmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler, bular berk berjäňiz, öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehrimandamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimizin bagtýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tüşeretdenýär. Ähli tüşen göderine bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şundur. Hoş sağ olun,